Şuňkal telefon padarka edeniň ömri uzak bolsun maňa Allajan. Şuňkal telefon. Şuňkal telefon nädip almalydygyny bileňok bu diýerlerde. Birlaý. Şuňkal telefon nädip almalydygyny bileňokmy diýýär mende şuň ýarysy ýaljak telefonym bar-da. Aha. O şuňkal toýa beýleka baran wagtyň diýýär. Zarýad öldi bol zarýadnik ýokmy diýäý diýýär kiçijik Nokia-jyklar-da. Ha. Men onuň bir toýa bardym daýym indi padarka etdirjek bolan şuny aljak telefon. Eý zarýad öldä welin. Şu zarýadly ýokmukanaý telefon diýdim welin. Nähili telefon ony diýdi. Aha. Görkezme kiçi. Eý oň ýaly telefon maňa muzeýden hem tapmaýaň. Nirden tapjak diýdi. Eý Allajan gelýär täze telefon gelýär bu düşdi otyryn uly telefon. Gidip bara zarýadnyny tapyp geläýipdirler ol. Saga bolupdyr. Saga bolupdyr. Tapdyklaý diýdi welin Allajan telefon diýdim welin zarýadny geläýdi. Aý, eý. Kiska.